Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Size we bize ma'lum bolýaly ýene-de Destan videoň ýazyp etmeginde Destan Show YouTube kanalymyzda Ýürek joşuny atly gepleşigimiziň ikinji sanyny size getirýär. Gepleşigimiziň bu sanynda bize mihmançylykda hemmäňde tanış Zekili Sadanla hoşowazly aýdymçy Aýmamet Rejepow. Aýmamet Rejepow Daşow vilayatynyň Safarmurad Türkmenbaşy etrawynyň etraf merkezinde 1990-njy ýylda dowlan. Türkmeniň milli saz guralyna, gyjak saz guralyna ine Aýmametiň mehriban agasy Allanur Rejepow. Aýratynam höwesçiler sahypamyza gepleşen bu sanynda aýdym sady höwesçi ýaş şagirt Atamra Şamrad. Ne Aýmamet gepleşigimizde hoş gördük. Ne Aýmamet hakykatdan bir Rejepow diýilende bir aýdym sady goşunt goşýan, aýdym sady janyk teni bilen söýýän maşgala gözüňmize gelýärinde sen agaň var halypamyz Nurýady Rejepow olan bir aýdym sady bilen meşgullanýar. Ne gepleşiň başynda Aýmamet bir adat boýunça ähli gepleşiklerde bolýaly bir özüň barada gysgaça tanıştyrsaň, ýani bir sunowda haçan gadam bassaň, şolar barada gysgaça görüňär mümkin bolsa. Assalamu alaykum mehriban ýurtdaşlar. Men ilk bilen şuň Ýürek joşuny atly gepleşige çağıranda Destan studio olalarynyň azy bir işgärlerini köp sag bolsunymy minnetdarlygymy bildirýän. Men aýdym saz barada aýtsam 2001-nji ýylda 1-nji klasa bardym. 2-nji, 3-nji klasamda merjendaneler diýip bäsleşigine gatnaşdym, velayet derejesinde ýeňici boldum. Çeýlelikde we aýdym saz oradan biziň ata-babalarymyzda da kakan tarapda da babam tarapda da bağışlary bolan. Şu ýerde esasy meniň ana aglarymyz bolýar, Mehmet Şuma diýip sazanly bolan. Velayet derejesinde Türkmeniň milli saz guraly, dusar saz guralyny çalan. Ol agamyzdan köp tatlary öwrendik. Şeýle öz agam bar Nurýady Rejepow. Ondan köp tatlary öwrendim. Aglaryň halypalyk etdi-de. Bu şeýlekde şaýdym saz ýolumuzy dowam etip gelýäs. Böyle Aýmamet üstünlük arzuga diýesin oduňyzda. Ne? Sag bol. Aýmamet gepleşigimiziň ady Ýürek joşuny eýem adyndan belli bolýaly. Bugun gepleşiň dowamynda Ýürek joşuny sen halka ýetirmeli, näme şoň üçin owadan aýdyma orun bermeli. Gepleşigimiziň sanynda ilkinji ýerine ýetip berjek aýdymyň ady näme? Türkmen halk aýdymy atçyýar aýdym. Bunda dinläp tomoşa edeliň Aýmamet Rejepowyň ýerine ýetirmeginde Türkmen halk aýdymy. Ýürek joşuny Çöllerden akciğerin, o çöllerden akciğer, aldım karar tavrımı, dağda taşır çekebilmek, benim çeken cevrimi. Eyyen terkenin el vermeyen, kaçıp yürmem doğru mu? Ötün akşam içinde, gönlümün hoşundan, gönlümün
Her günü davasını lemer bulutlar bulut oynap yılgının çarkısında çalıydır. Ey barca boltan arca yar benim yolum bilip bilmey. Ey beni adet harmadın adın halim bilmedim. Benim gelip harmadın hepineden akça yari. Hop elimde kızıl ketin ölçünen yer böyle yaşamak hiçbir can kalmadı. Yenim aman ketin. Ey pampıya da çoğultun benimdir karı yüzüne. Ey gelip kimin boşulur yanılır pek çeşilir. İki tane yetişilir yasa salı akça yari. Ey beni adet almadın, adın halim bilmedim. Benim gelip almadım, kanka dinin akça yari. Min bağay. Oh hey hey hey. Türkmen halk aydymy, Akçayar aydymy ýerine ýetiripden üçin köp sag bolsun. Adyes Ay Mehmet. Aydym adamlara kanat bolmaly. Aydym yer ýüzüne zynet bolmaly. Örülünni ömrümizin pagdasy aydym ilk goýlan bünyat bolmaly. Her gapydan aydym bolup gireliň, her öýüň töründe ýanglansyn aydym. Gursaklara aydym bolup ýanglansak, gowanar ogluna. Bu atameka. Ne Ay Mehmet gepleşimde yine bir aydym bilen dowam edeli. Niýer netirpejek aydym adından beýan etsen? Men ýerine ýetirip berýärdim. Daşwy ýolumyzdan Türkmen halk aydymy mekanymyň aydymyny ýerine ýetirip bereň. Onda ýere de dinläp tomaşa edeliň. Ay Mehmet Rejep halk aydym bilen gepleşimde dowam edýär. Muhammed'in matematik olmasın, matıl bakın.
bolar ey. Ay Mehmet, ne? Ay Mehmet, sana bir soru var. Yani durmuşda iň bir ýatdan çykmajak günüň, yani bir begenen günüň ulu şatlygy eýe bolan günüň haýsy gün boldy? Merdan men ýatdan çykmajak günlerden biri 2016-njy ýylda Daşowyň Magtymyl Galif adynaky ýürete sunat mektebine okuwa girdim. Doğru. Sonra men diýsem begenden buýsanym talip cenady eýe boldum. Şu talip bolan günüň begensiň nädiýmek? Hawa. Ana nereden mümkün olsa şehirde Gulcan Aydım'la yerine yetirip vereyim. Öyle, ulu huvasılan. Onu dinleyip tomaşa deleyin. Yine de Ay Mehmet Recep. Gulcan otur uneleyer boy onlar mavi pinalayar ey yar yasni gulcan yasni kaneler pinalayar boy gene gene bazane Gülcan teyni eder atla gelme boy Barzanı yada
Gülcan hey, Balcan hey, Gülcan hey. Berekalla, sağ ol Ay Mehmet, oğudan aydınlar üçün. Ne Ay Mehmet, geçen günlerin içinde belki öz habarıňam bardyr. Biz ýürüýte YouTube kanalymyzda gysgaç reklama goýduk. Gepleşigimiziň indiki mehmany Ay Mehmet Rejef bolar diýip. Şeýlede seni söýüp dinleýän muşdoklaryňa biz ýürüýte Ay Mehmet'e soralaryňyz bar bolsa ýollap bilersiňiz diýdik. Ýöne sana soraw ýollan bolmady. Senden bir näçe aydımları yerine getirip bermeňi, aşeýlede bir saadlar çalyp bermeňi senden haýyş etdiler. Häzir şolaryň adyny bellek geçeli. Ine biziň agdamy sen söýüp dinleýän muşdogyň Nazar Rejef, dogullar Rejefler üstünlük ardy edýärler. Şeýlede Bedirgen Awdiýew, Nedir Masanow sesiňe saglyk diläpdir. Şol sanyna Ceyhun Garlyf bar, ýürüýte Ay Mehmedi gyjak sülen çağırýar ine Ceyhun'un näme bir haýystam ýerine düşdi. Ne ýürüýte öz mehriban agaň bilen Allah Nur Rejef bilen birlikde gepleşigimizde gatnaşýan. Şol sanda Ceyhun Garlyk ýazypdyr. Ýürüýte Russiýadaky oglanlar bolup Ay Mehmet Rejef'e garaş ýasypdyr. Tugala mene sen näme diňe öz ýurdumyzda däl, eýsem daşar ýurtda da sen aýdymlaryň dinleýän ekenler, näme türkmen halkymyzyň näme diňe dinlejekler, aýdym bolsun, jallar sag bolsun. Ne şeýlede ýürüýte Ceyhun Garlyk haýyş edipdir, ine durdy başyň sadyny ýerine ýetirip bermeňi. Ol emerdan haýyş edemezler başardygyndan ýerine ýetirip beren durdy başyň sadyny. Ýürüýte ne Ceyhun Garlykyň haýyşy boýunça durdy başyň sady.
mehriban tomaşaçylar görüşüňiz ýaly ýürüýte ne durdy wasyň saatna dinläp tomaş etdiňiz haýyşlar oýunçyny Ay Mehmet Rezev ýerine getirdi. Ne Ay Mehmet şu gepleşimizde bir höwesçiler sahypatan bar bilýänsiňiz tomaşaçlara da ma'lumlar geçen saany görem bolsa ne ýürüýte höwesçiler sahypamyda ne ýaş şagirt nesip bolsa geljekde näme Türkmenistan oduna ösürjek ýaş görpejemiz ýigdimiz ne Atamrat Şamratov senem bir gepleşiň dowamynda bir göwnüňde gestan aýdym ýerine ýetirip berdim mümkin bolsa. Atamratsan tuğulama bir öz ýaşyna garamazdan aýdym ýerine ýetirip berdiň birine kemçilikler bolsa da nesip bolsa geljekde düzedik bir halkymyza bir azap aýdymlaryň bilen lezzetler bir Ay Mehmet ýary bir hem saadamçak öwreni bermeli hem saadanda hem aýdym şol ýetişmeňi tüýsüremden saňa arzu edýän. Ne Ay Mehmet şu isle Moğolim bol ýa Lukman bol ýa sürüji bol daýhan bol haýskarda bolsaň bir her bir adam bir
ýüregi joşan makaly bir aýdyma hiňlen ýa ýüregi joşmaýan adam bolmaýar da ordamy. Senem bir ýüregi joşan makalyň bir aýdyma hiňlen ýasyň şonu bir mümkin bolsa bir sasy görnüşde ýerine ýetirip bersen, ana ondan soňra da gönüne sasy görnüşine geçip bilersiň. Bolýamadan başsyna. Hop olmazda Hudayımdan dövlet gerektir hidey. Olmazda Hudayımdan dövlet gerektir hidey. Hop yıkılan o kolmağı medir gerektir hidey. Kala gölleşmene yer buradan kıyılaşmana. Anamızın kıyılaşmağı doğru gerektir. Attır yiğidim gel yollası Oğuldur devletin bası Kıyken bolsan boğun hoşuye Zırya gerektir O çiğninde neti hatta Muhammed'in para hatta Gör oğlu ben ahirette iman gerektir
köp sağ bolsun diýäs. Ay Mehmet gepleşiň dowamyny ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin. Hoş owadyň mundan meýlek belende ýaňasyn mertebäň owadyň belend bolsun. Ýigitler siziň hem janyňyz sag bolsun gepleşige gatnaşygyňyz üçin haýratynam atamratsan seňem mertebäň owadyň belend bolsun. Ne şunun bilen ýürek joşunaty gepleşigimiziň bu sanam geçirip oturýas. Ne gepleşigimiziň ahyrynda bizi şeýle bir aýdym sady, gowda gurda ýaşadýan Halyp arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň hemişe rawaş bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Ýürek joşunaty gepleşigem ýadygar, ýadga galyran destan videoň işgärlerini aýratynam şu gepleşige ýollaşylyk edýän hormat Halypamyz Nazarberdi Garaýewiň janynyň sag bolmagyny arzu edýäs. Onda arkadalyda gurda diňe ýüreklerimiz joşup dursun. Hoş, sag bolun.